Assalamu alaykum, mehriban iyleşir. Aýdaly, ýene-de täze sany siziň bilen mawy ekranna. Hormat prezidentimiziň biz öz medeniyetimizi we sungatymyzy ösdürmäge, goşun adamlarymyza guwunma haklydyr diýen dürdäne sözlerinden ugur alyp toy keşfi video studiosy bilen Aýdalat söhbetleşigimizi ýadygarlyk ýazga geçirýäs. Elbetde Aýdalat söhbetleşigimizi 5 taş himayetkarlyk edýär. Aýdalat söhbetleşigimiziň bu gezekki mehmany Türkmenistanyň halk artisti Nury Hudaýgulyýew. Nuraga sizi söhbetleşikde hoş gördük. Sağ ol. Size uly üstünlikleri ilk bilen berk can sağlygy tüýsürekden arzu edýän. Benim siziň şu dörejilik gepleşiňizde uly üstünlik arzu edýän dinleýijiňiz tamaşaçylaryňyz köp bolsun. Nuraga elbetde muştoklaryňyz siziň terjime halyňyz bilen giňden gyzyklanýarlar. Elbetde köp ýerde terjime halyňyzy aýdýanym dälsiňiz, aýtmagan halaýanym dälsiňiz, ýöne şu ýerde iýleşýänmizde bir gysgarak terjime halyňyzy bir aýdyp berýäňiz. Özüň aýtdyňa öňünden halaýan dälsin. Ýöne demede tamaşaçyň günäsi ýok da. Her bir gowurýan artistiniň gowurýan aýdymçysynyň gowurýan sungat işýäriniň tapawdy haýsy bir kärde bolanda da bir gowurýan adamsynyň şoň durmuşy bilen gyzyklanýar da. Men özüm 1961-nji ýylda doglan. Özüm gatgow wagt doglan. 30-njy dekabrda doglan. Bana diýerler, aýaza getirip gidipdir da diýerler de. Şol şeýle gaşyňa edil. Näme diýär? Ýylyň çurbaşy bolýar da, şonda doglan. Öňkü Gyllarba şäherine, bu Terdar şäherine. Şo ýerde orta mektebi tamamladym. Ondan soň Daşkentde, Özbekistanyň Daşkentiň teatr çeperçilik institutu bar. Şoňa okuw gitdim. 79-njy ýylda, 84-nji ýylda okuwga toruk geldim. 86-njy ýylda öňkü ýaş tamaşaçylar teatry bar. Şonda işe başladyk. Ondan soň 2004-nji ýylda Magdumul teatrına, Sadıl drama teatrına okan oğrumam Sadıl drama artisti de. Şu Magdumul teatrını işläp ýörüs. Aýdym Sadyly spektakllar, oýunlar, tamaşaçylar hödürläp gelýär. Talip söýgüsi spektakl şu adam dowam edýär. Ha, o talip söýgüsi dowam edýär. Pelwan rolny ýerine getirýär. O Pelwan Lukmanow. Menem institutda okan öwrüm şol rol maňa beripdiler. Menem oýnapdym şu rolny. Ana gördüm. Akbar gören bir Pelwan. Teatr berden burada da sunuwdy söýmedi adam sunuwdy işläp bilmeýärdi. Ondan soň ýene bir gowy tarapy bar. Sunuwdy söýýän adamyň ýüreginde erwetlik bolmaýar. Ýa sunuwdy söýýän adamyň ýüregi ýuka bolýar, duýgur bolýar. Artistiň iň gowy durmuşda şu pursatlarynyň birini aýdyn. Onu özüňem bilýän sen şol ordan okan. Haçan sahnada oýun oýnap, iň soňunda tamaşaçylar bir dik durup el çarpyp, şu gitmän el çarpyp durýarlar. Bol şondan başga baýlyk ýok da, iň uly baýlygy şol er çarpyşmaly gadanlygyň diýmek tamaşaçylar sen edýän rahmetiňe düşünenligi, şolaryň ýüregine baranlygy. Nura, näçe şagaňyz bar? 3 şagam, bir aýalym. Näme bolýan? Öňem bir 20 ýyl mundan öňem şu torak berdiler, talipler bilen duruşyp bolýar. Olaram etat gyzyklanýan şolda bir durmuşuňyzdan, özüňizden, maşgala durmuşuňyzdan aýdaýdyňyz diýerler de. Mene bir aýalym bar diýdim, ýerinden aýtjak bolumda bir aýalym, onu işden çağam bar diýjek bolum, bir aýalym bar diýdim, olam waqar gülýär. Men zat edýän, ýetçinem aýdýan bir aýalym bar diýen, ýene gülýär.
Yo, onu yemek dedim. Görýäňizmi özüňiz deme. Başga pikir edýän bir aýalym 3 şagam mı diýjek boldum dedim. 3 tane şagam mı? 2 oglum, bir gyzym. Tuğulama. Altyklar? 3 tane jagatom mı? Tuğulama. Ýaşlar. Gyzymdan 2 tane jagatom mı? Oglumdan bir atym. Üçsem gyzaşlar. Baý men. Tuğulama. Şagam olsa gydartym olsa ay baý atsyň diýilýär türkmençilikde. Ne? Aydaly. Aydarlydan aydarly. Aydymayda aýalanma. Başta Eger garşy bolmasaň. Sen maňa dilek et. Dilek et käbäm. Dilekleriň bilen ganatly kuş men. Asman bilen zemin gapşan çagy seniň dilekleriňden tapýaryn iş men. Sen maňa ýene-de dilek et käbäm. Seherde, sabada, şamda, şapakda. Seniň bilen hiç gorku ýok, ürkü ýok. Panynyň fiilleri galya topukda. Sen maňa dilek et käbäm. Diýäýme, kemiň ýok, ýeten ok nämäň? Dilekleriň dergähde kabul bolanyny Nuhun tupanyna dözgeler gämen. Sen maňa dilek et käbäm. Dilekli bennesin Allah ýalkandyr. Seniň keramatyň, doga dilegiň peýgamlaryň oklaryna galkandyr. Sen maňa dilek et käbäm. Dilegde ululup oňulanyň men. Dilegleň bolmasa dünýäň hubbotun mehribanym. Nädip oňaroýyn men? Bu jahana bagtym bolup gelen ýa. Näme üçin sen men süýme meňleýän? Jahana men iralırdım käbämi. Janan süýen zan ejeme meňleýän. Gece marka göwnüm çoşup gaýnardy. Arzularım kanat kakıyaynardy. Oğlu bilen dost ýaly oýnardy. Dostsuz goýun ölejeme meňleýän. Akıl başta bolur gönüllükde, sevgi yürekde boynası Ey sevgilim, kavat gelin sen bu elde. Bu vitren göllerime meňleýän. Çıktım, gördü gözüm köýmegi. Unutmadım käbäm kimin süýmegi. Ondan aksy demdim senden gaýmagy. Gaýmak ýarym sen gaýgyma meňleýän. Öz käbämi meňleýän. Anan ýaran seniň gyzyň
barlığım Unup men şu dünyada barlığım Şar yürüyen sen dünyana minleyen ölkelen minleyen Zahamla men iralırdım keleni Zanon füyen zan eceme minleyen öfkelen minleyen öleceğime minleyen can keveme minleyen Berekallah halifa. Köp sağ olun. Yaşatın eneler. Sağ ol. Bilaydym bizim hemmämiziň gowaran artistimiz Türkmenistan halk artisti Özgelenowň aýdymy döredin aýdymy şu 67-68-nji ýyllarda ejesini irallar ýa-da ondan şol öz maşgalasynyň ejesini meňdemegini isläp şol döredin aýdym öz maşgalasyna bagşlap Hele ýürege ýakyn aýdym da näçe wagt geçen aýdym da geçen ahyryň aýdym. Ýaşlygymy ýada salsam gara gözler çyğlaýar Gara gözli dosýarlarym käbemenem mağlaýar Giden ýaşy mawly şolar ýolum baglaýar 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 Inni meniň soňky ýolumdan goýma Inni meniň soňky ýolumdan goýma akbalym Çağalykda pekürekli çağalardy çağadym Çağalykda şat geçerdi gamsal her sadym Emma welin ulanamsa bahtsızlıktan ağladım Men günäsiz günäli odana goýdum Men günäsiz günäli odana goýdum Bahtsızlıktan, şolsuzluktan Kaçıp bilmen gutulup İlki sevim, yaş sevim Diri yanına satılıp Durmuşumda geçer mi ömür vaki Utulup Köýdürüň soň nämedim ya dillen seni Köýdürüň soň nämedim ya dillen seni akbalym
Oğlanlıkta arzu ettim, arzu başa barmadı. Hiç olmana başarılı, söyün gülüm gelmedi. Kimsi dilen garip günüm, hiç soruşup görmedi, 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 görmedi. Kimsi dilen garip günüm, garip koydum ıkbalım. Kimsi dilen garip günüm, garip koydum ıkbalım. İnni menim soňkur yolumdan koyma ıkbalım. Men günäsiz günäli oduna koydum ıkbalım. Sana sağ olsun. Şu aýdym size iň uly üstünlük getiren aýdym bolmaly diýip pikir edýän özüme. Ha, neme de nereden bir her bir soňa diýişýäriniň bir da sebäp bolýar da. Şoň halkyň içinde tanamak üçin şulaýdym men durmuşymda şu halkyň içinde tananmagymda esasy birinji göçümde. Şu adam bilmeýänem bolsalar, hana akbal maýdan adam diýenler. Şoň ýaly. Bulaýdym ýanky Türkmenistan halk artisti öwel gelen döreden aýdymy. Bolem şol 67-nji ýylda dören aýdym. Bir döwürüň aýdymlary şular. Şu men diýenem akbalym hem şu 67, 68, 69-njy ýyllar. Nähil şol nähil ýazypdyr, näde diýär menem öwel gelen öňden soraň diýär ýa-ni şu duşuklarda şu adam taňa da şey diýen. Şol nähil näme diýsen. Ýöne özünden döreden aýdym. Özünem çaklyk etdim, bolyn men idi. Şol özüm döretdim diýmän halam ok diýdi. Şol üçin men oýuny oklap berdim. Şol diýdi, Nuryň aýdymy diýip tanally diýdi. Nura deme de öwel şeyle ýöne köýüne galygy bar da. Ondan ýa köp berlerde men özüne ýanynda bolsa aýtdyrýan. Bir men aýdýan, onu ikinjini oň aýtdyrýan. Gara dekoturda maqta şondan gorkanlar da. Ýöne hakykatdan şu ýüreginden çykyp dören aýdym da öldürmüşümden. Men galan wakalaryny öňden tora aýyrdyň da. Näde näme üçin, kim üçin öredipdir da. Gülüm saňa seredi, gara özüm doýmady, gara özüm doýmady. Menne dören bu süýü hat ýazyp koýmady, hat ýazyp koýmady. Menne dören bu süýü hat ýazyp koýmady, hat ýazyp koýmady. Gaty görme gözül kız, mene seni süýärim. Sözümde durjagma, saňa wada berýärim, saňa wada berýärim. Gaty görme gözül kız, mene seni süýärim. Sözümde durjagma, saňa wada berýärim, saňa wada berýärim. Menden başga birine seni süýän diýdimmi, seni süýän diýdimmi? Sözüňde durjagma, oňa wada berdimmi, şoňa wada berdimmi? Sözüňde durjagma, oňa wada berdimmi,
şoňa wada berdiňmi? Bile bolsa gözülki, men alara galmaýyn, iki yıl arasynda biten tiken bolmaýyn, biten tiken bolmaýyn. Bile bolsa gözülki, men alara galmaýyn, iki yıl arasynda biten tiken bolmaýyn, biten tiken bolmaýyn. Gülüm saňa seredi, gara gözüm doýmady, gara gözüm doýmady. Menne dören bu söýgü, hat ýazyp koýmady, hat ýazyp koýmady. Menne dören bu söýgü, hat ýazyp koýmady, hat ýazyp koýmady. Berekallah, ömrüňiz uzak bolsun. Canım sağ bol. Bulaydyň sözleri kiminki? Bulaydım Esen Jangaev diýip bir aýdym aýdýan bar ýigitbady. Şoň döreden aýdymy. Nur ağa, filmler üçin döredilen aýdymlar barmy? Ya öz ilhamyňyzdan joşup çykan aýdymlar bardyr filmler üçin. Bar aýdymlar bar. Haýsy aýdym? Gurban Azar Eýüp'iň sözlerine gözleriň seň diýip bir aýdym, ondan soň sen söýdün diýip goşukdy da Gurban Azar'yň. Şol iki aýdymy Kaka Orasaha merhum bolup şoň düşüren film Garamaňla Hindiýanyň ogurlanşy diýip. Şo filmde şol aýdymlar ikisem filmde ýanglandy da. Kara saçlaň döküli, örtenine yüzüňi, men saçlaryň üstünden öpdüm ala gözüňi. Ýöne ara ýol düşdi, geceler ayım meniň, galwydakda galy, gara gözleriň seniň. Şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar, onuň özüne ýetip alada derde bar. Bir maksadym ýeňletmek, agyr derdini onuň güýç bersin şişimde. Gara gözleriň seniň, bir maksadym ýeňletmek, agyr derdini onuň güýç bersin şişimde. Gara gözleriň seniň. Okla gülüm, gal gülüm, otur gülüm, gel gülüm, sakadaky alalma, ýanagym etsin çalym, ýöne nirde yansa da, nirde doňsa da tenim, mydam maňa garasan, gara gözleriň seniň. Şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar, onuň özüne ýetip alada derde bar. Bir maksadym ýeňletmek, agyr derdini onuň güýç bersin şişimde.
Qara gözlerin senin bir maksadın yemletme ağır derdini onun güç versin şu işimde Qara gözlerin senin gözlerin senin gözlerin senin gözlerin senin gözlerin senin Qara gözlerin senin Ondan yine bir yılanlı ada deyip Oraz alan film var. Onda da Dilberim deyip bir aydım var. Ben taliplik dövründeki döreden aydım. Şol aydımam yılanlarda filminde gitti de. Şol filmde ulan aydımlar. Şol aydım özüm qoğur yani. Qaytaydım? Şadiyan gayvel ya bunu halkın içinde şu gülü deyip teatr bolan soň aslında Şadiyan gayv goşuk Talmad Nuriyev'in ki sağdan Durdu Nuriyev'in sağda teadel filmlarını da tıkkı ve başkalar deyip sonra şu filmde aydylan aydım Halit Çigelini qoğurunjak bolup aydayan aydım da başka yerlerde yallaklat diýen. Berde odanlan ol ýa-da gower ýa-da şoňa Häli oglanyň biri diýä, operator oglanyň biri. Nuraga serýän adam muhadisem atıl görüp oturan degişken adam eken. Şoň üçin soň goýereňizde degişýän ýerleme aýrylma, şeýde oturulma goýan. Ýa-da şol aýdym aýdyp berin. Akşam işten gelip barargı Seyle çıkar güle güle Sevgidense açman ergi İçin yakar güle güle Sevgidense açman ergi İçin yakar güle güle Kaşın çıtar yalvarsana Kulak salmaz dil versene Oğrun tapıp gül versene Döşe dakar güle güle İçin yakar güle güle Oğrun tapıp gül versene Döşe dakar güle güle Emay bilen yörer yerden Korkuda ayman kıydı vardı Gözü bilen yüreklerde Hükman çakar güle güle Ködü bilen yüreklerde Hükman çakar güle güle Ödala dışkıyalar Aklı duruy gövniyalar Çağayalım damaşar Dünya bakar güle güle İçin yakar güle güle Çağayalım damaşa Dünya bakar güle güle İçin yakar güle güle Seyle çıkar güle güle Berekella, köp sağ olun, sağ olsun. Aýdaly, size islan ýaşyňyzda galmagy mümkinçilik berilse, siz haýsy ýaşyňyzda galardyňyz? Haýsy ýaşymy aýtam kan. Gaty pikirlendir ýa-ni. Ýok, bak şu begenim bar mümkinçilik berilse diýär. Näme aýdýan diýär? Näme aýdýan diýär? Ýöne bir zat da adam berden. Yaşarlığın şu adı çelmen yaşan ömrümün hemmetine men goýarýan. Şu at yaşamın öz süýjüligi var. Her yaşam öz lezzeti aýrat. Her yaşam özünün süýjüligi var, lezzeti var, bir ýakymlylygy var. Şonuň üçin şunu diýip alsam men şu at yaşamynyň gaty görürdi.
Şonuň üçin şulan hersinde de özüne gowy ýatlamalar we gowy süýjülükler we mähir we tagamma. Şonuň üçin şulan hemmesini gowy men üçin. Şu wagta senni suraty düşen filmleriň içinde iň gowy ýan roluňyz bardyr. Şonu köplençe ýatlaýan, fazla elbetde hemmesem gowy. Ha, men diýjekdim, ýa aýtdym. Ýanky diýen. Yaşlar, tomaşaçylar hökmünde diýýärse hemmesem gowy. Ýöne siziň özüňiziň bir aýratyn tutýanyňyz bardyr. Şu adın sen haýsyrnýan bol, hemmesinem gowy ýa. Hersiniň öz aýratynlygy adam. Mysal üçin ýaşlymyň desany filmma Bülbül Mehmetowyň alany, Arçalardan filmma olan Bülbül Mehmetowyň alany. Yani Garamaňly Hindigiň Ogurlanşy diýen filmma Kakora Tehetiň alany. Hal Mehmet Kakybaýew'da köp takdir diýdi. Toba filmi. Günüm söýgüden başlanýar. Her filmdäki türüdýän şu keşfim hemmesi seň üçin gowy, gyzgyn. Hemmesem sen öz çağanda, öz dünýäýinderin çağan şol. Bolem oy, şu çağlan aýratyn tutup bolmaýar. Sen aýrla sen soň boldun gatyp bolnakda. Hemmesine söýgüň maşon ýaly hemmesem ýüregiňe ýakyn. Döretme üçin size näme ilham berýär? Gowy durmuş ilham berýär. Söýgü ilham berýär. Söýgü ulmanyda hemme watan söýgü. Adamlara bolan söýgü. Başgalarına bolan söýgü, aktyklaň çağalaňa bolan söýgü. Nura öz häsiýetiňi gaharjanmy? Ýok. Birden gelýärmi var. Aňsat derler, gahar getirmek aňsat. Köp kişi daşyndan demedi ýa. Yaman bir hil ağırlay zat ýa. Ýaňam diýdiň bu operatorlaryň şey diýe. Öyle size üstünlük arzu edýän Nura. Sağ ol. Yani iyileşmede, öz muştoklaňyzda, arzuwlaňyz bardy. Sağlyk arzu edýän, üstünlük arzu edýän, baht arzu edýän maşgalada ojaklaryny diňe süýjülükler, toýlar köp bolmagyny arzu edýän, ýurdumyzyň parahat bolmagyny arzu edýän, hormatly prezidentimiň janynyň sağlygyny arzu edýän, ýurdun asudalygy üçin alyp barýan işine üstünlük arzu edýän. Siziň hem dürüstlük toparňyzda ýaşdaşyň iş ýerlerine de işlerini üstünlük awray. Ondan ýa-da halkyň gowdurmuş oruny alyp barýan işlerini diňe öňe gidişikler arzu edýän. Janyň sag bolsun, sana da işiňde üstünlük. Sag ol. Ene mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar, aýdaly. Şunuň bilen tamam boldy. Ýene-de mawy ekranda görüşýänçek hoş wagtyňyz.